Ukrainanyň orsiýete birikdirilen Krim Sewitiniň Moskwa tarapyndan berilenen häkimiýetleri Novo-Fedorovka owasynyň golaýyndaky Harguhowa bazasyna bir näçe partlamanyň bolanlygyny we bir adamyň ölenligini aýdýarlar. Krim'in Orsiýet tarapyndan berilenen başlygy Sergey Aksyonov 9 awgustda Telegramda bir adamyň öldürilenligini aýtdy we pidanyň garyndaşlaryna gynanç bildirdi. Emma ol merhumyň kim bolanlygyny aýtmady. Şu aralykda yerli saglyk saklaýyş resmiýetleri 5 adamyň şol sanyna bir çaganyň yaralananlygyny habar berdiler. Orsiýetiň Goranmak ministrliginiň bir adam çap eden beýanatyna aýdylmagyna görä, bu partlamalara aviasiýa ok därleriniň ýarylmagy sebäp boldy. Ýöne ministrlik ok därleriniň ýarylmagyna kimiň ýa-da nämäniň sebäp bolanlygyny anyklaşdyrmady. Goranmak ministrliginiň beýanatyna Harguhowa meýdançasynyň hiç bir hüjümüň nyşanasy bolmagyny we hiç adamyň yaralanmagyny gaýdyrly. Esas sebäp ýangyn howpsuzlygy talaplarynyň berja edilmediligi bolup görünýär diýip Tas habar gurulugy Goranmak ministrliginiň ada aýdylmadyk çeşmesine salgylanyp habar berdi. Şeýle-de ministrlik habar gurulugyna uruş uçarlarynyň hiç birine reper ýetmänligini aýdypdyr. Ukrainanyň Goranmak ministrligi bu partlamanyň sebäbini bilmeýänligini, ýöne Orsiýetiň bu bolan hadisany propaganda hökmünde ulanmagynyň gaty mümkinligini aýtdy. Prezident Volodymyr Zelenskiýiň geňeşçisi Ukrainanyň bu partlamalaryň jogapkärçiligini öz üstüne almaýanlygyny aýtdy. Mikhail Podolyak Dost online teleýaýlymynyň Kiýew bu meseledäki jogapkärçiligi öz üstüne alýarmy diýip beren soragyna elbetde ýok. Bizim buňa nähili dahylymyz bolup biler diýip jogap berdi. Bir näçe sagat soň sosial gomlarda hamala şol partlamalary görkezýän videolar peýda boldy. Geçen hepde Krim portundaky Sevastopol şäherine hamala Orsiýetiň Gara deňiz flotynyň howlusyna uçup gelen dronyň partlamagy netijesinde Moskwanyň Harby deňiz flotynyň 5 sany agdasy yaralandy. Orsiýet 2014-nji ýylda Krimi bir kanun basyp aldy we 24 fevralda Ukrainada barýan esasy uruşuna başlady. Şol wagtda Moskwaly resmiýetler Ukraina Krime garşy edilen islenlik hüjümüň giňerimli aralyş şäherlerine, şol sanyna Kiýewdäki karar merkezlerine zarur bolmagyna sebäp boljakdygyny uýdurdylar. Zelenski bu hüjüme Krimi Russiýadan izin almak wagdaty bilen jogap berdi. Orsiýetiň Ukraina we ähli erkin Ýewropa garşy alyp barýan bu uruşy Krimden başlandy we Krimiň azad edilmegi bilen soňlanmaly bolar diýip Zelenski giýjeki video ýüzlenmesinde aýtdy. Bugun kun munyň haçan boljakdygyny aýtmak mümkin näl. Emma biz Krimi azad etmegiň formulasyna zerur bolan komponentleri ýygyderli goşýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Rus goşunlarynyň Donbassa gödekçiligini giňeltmek üçin edýän hüjümlerini güýçlendirmegi bilen 9 awgustda Ukrainanyň öňünde Donetsk sewtiniň front liniýalarynyň şäherlerine agyr söwüşleriň bolanlygy habar berildi. Kiýew öz goşunlarynyň güýçli garşylyk görkezýänligini we berkitmelerini esasan gorap saklaýanlygyny aýtdy. Rus goşunlary Donetsk sewtine bir näçe ura hüjüm etmäge tynançdylar diýip Ukraina goşunynyň baş ştabynyň 9 awgust akşamy söwüş meýdanyndan beren hasabatyny aýdyrdy. Şu aralykda pikir soralan Orsiýetlileriň 60%-iniň Kiýewe garşy täze hüjümi gollajakdygy habar berildi. Prezident Vladimir Putin'in Kiýewe garşy täze hüjüme başlatmak kararyna gelmek ähtimallygy pikir soralan ruslaryň 60% tarapyndan gollanýar. Soraga gatnaşanlaryň 65%-i prezidentiň parahatçylyk şertnamasyny baglaşmak we uruşy bethetmek niýetini hem oňlardy diýip Kommersant neşriniň Russian Field gullugynyň geçiren sosiolog barlyklarynyň netijelerini salgylanyp çap eden habaryny aýdylýar. Pikir soramanyň awtorlary onuň netijeleriniň pikir soralanlaryň hakyky pikirlerine gawat gelmän hem biljekdigini, sebäbi Orsiýetlileriň bu tema barada gurleşmekden korkýanlyklaryny, jogap bermekden boyun gaçyranlaryň köpelenligini, çynny aýdýanlaryň bolsa azalanlygyny bellädiler.